Ozalky ilat ýazywynyň netijelerini çap etmän häzir ilatyny gaýtadan sanayan Türkmenistan munyň netijelerini neşir etmekde Birleşen Milletler Guramasynyň bilermenleriniň tekliplerini öwrenmäge taýýardygyny ma'lum etdi. Türkmen resmiýetleriniň bu beýanaty ýurt ilatynyň sanyny anyklaşdyrar diýilip garaşylýan 10 günlük ilat ýazywynyň arasynda edildi. Bu gedek kim uçtan tutma ilat ýazywy we ýaşaş jaý gorunyň doly ýazywy mundan 10 ýyl geçirilen Ozalky ýaly dekabr aýynyň ortalarynda başlandy. 17-nji dekabrda hataplaýjylar öýlere aýlanyp başladylar. İlat ýazywyny geçirýän 40-45 ýaşly bir aýal bize geldi. Hemme zat dostlukly geçdi. Emma onuň ýadowy göze ildi. Ýaşaýan adamlar hasap boldylar. Jaý hasabyna duranlara däldi. Diňe jaýda ýaşaýanlara üns berildi. Bilim raýatlyk enedil we şoňa meňdeşler hakda soruldy we online maglumatlar bazasyna girdildi we şol ýerde goýuldy. Dip Aşgabatdaky habarçymyz 21-nji dekabrda gurrun berdi. 19-njy dekabrda Azatlygyň Türkmen başydaky habarçylary ilat ýazywy wagtynda ilkinji düzgün bozmalar barada habar berdiler. Habarçylaryň biriniň sözlerine görä, onuň özüni 2 ýedek ýaşaýan ýerinde we mehmançylyga baran başga bir sebitde hasap alypdyrlar. Bu aralykda Azatlygyň Aşgabatdaky habarçysyna görä hususan da paýtagtda bu gedek hasaplaýjylar digital gurallary ulanýarlar we ýaşaýyş jaýlary degişli ähli maglumatlar öňünden girdilen sistem atalýarlar. Häkimliklerde we öý dolandyryş edaralaryna bu maglumatlaryň ählisi bar. Ýyladyr suw kanalizasiýa, gaz, elektrik, jaýyň meçburi, ýagny hemmesi öňünden umumy baza salanypdyr. Dip habarçymyz aýdýar, onuň sözlerine görä hasap ýöretmek işi udaga çekmeýär. Sonra jogap çalt geçdi, planşetde hemme zat öňünden taýýardy. Bu düşnükli. Onun 1,5 ýyl ozal maglumat ýönemi üçin birnäçe gezek gelipdiler. Umumman aýdylanna bu sapar ilat ýazywyna gowy taýýarlyk görüpdirler. Indi bardat hasap çykarýanlara bagly bolar. Dip habarçymyz gurrun berdi. İlat ýazywynyň netijeleriniň neşir edilmegi meselesi ýa-ni ýakynda Daşary işler ministriniň orunbasary Wepa Hajyýew tarapyndan agdaldy. Ol Birleşen Milletler Guramasynyň bilermenleriniň ilat ýazywynyň netijelerini mundan beýlek neşir etmek baradaky tekliplerini öwrenmäge taýýarlyk bildirdi. Emma Türkmen resmiýeti netijeleriň neşir edilmegine degişli planlary aýdyňlaşdyrmady we olaryň çap ediljekdigini hem anyk aýtmady. Ýatlatsak 2010-njy ýylda geçirilen ilat ýazywynyň netijeleri hiç gaçan çap edilmändi. Türkmen resmiýetleri şol gezek hem öz planlaryny Birleşen Milletler Guramasynyň edaralary bilen utgaşdyrylandygyny habar beripdiler. Emma ýa-ni netijeleriň çap bolmanlygynyň sebäplerini hem düşündirmediler.